Господа, доброй ночи. Э, Я очень приветствую вас. Этот замечательный день. Сейчас, подожди, сейчас, подожди, сейчас, подожди, сейчас. Зайдет сейчас. Здравствуйте. Ne? Ha. Häzir garaşa, dost. Haýalrak gidýär. Haýalrak gidýär ýöne. Nirä barýaň? Ha girdi girdi. Häzir ine biz şu Ine şu wagt Ine biz şu wagt üýşüp Perhat Soltini diňlemäne geldik. Bu gün Selbi doglan güni adamlar. Ine şu taýda ýörite ýeke-täk şägirdi bar. Nizamenimi baý kowdy, şonda-da gitmedi. Ine, ýeke-täk şägirdi Perhat Solti siz üçin aýdym aýdyp berjek diýýär. Hemmesi, neme, bul adamlar gidip barýar diýýäňiz, näme üçin gidip barýanyny bilýäňizmi? Perhadam aýdym aýdyp başlady, prosta. Perhat aýtdy, ine, Obyçny bagşyny bilýäňmi? Adamlar bilýäň tans etdirmek üçin çagyrylýar. Perhat jan aýtdyrylanda dag atmak üçin çagyrylýar. Ine, nahar gutaryp barýar, prosta. Daway başlady. Bol gitmäkäli eşidip galar. Doglan günüň gutlap aýdym aýdýar. Bagtly ýola saňa arzuwlaýar. Happy happy birthday to you. Saňa uzak uzak ýaş dileýän. Nowlini za plahoý swýazi diýä. Nokça. Sen sen aýdymyň bar ha. Internedem bölýär. Hawa. 3G, 4G başda götermedi. Wi-Fi açdyk, şonda-da bolanok. Janym dostum. Dost, men diňlejek. Hemmesi gaýtdy seret. Hemmesi gaýtdy jan dost. Ýöne Bol, bol, bol. Bol, çekip çydajak dost. Erkek ýaly çekip çydajak, bol. Çekip çydajak aýdaýda. Dost, şu wagt birje erkek bol ýaňky. Neme, şu wagt pramoý efir açdym da, ha dost. Ýöne aýdymy ýaňky Selbin doglan gününi gutlap aýdanyň bar. Hiç kim eşitmedi-de. Şony indi şu wagt normalny 500 adam otyr-da pramoý efirde. Onda ondan diýjek bolýanym. Garaş häzir, birje dur. Ladies and gentlemen, şu gün Selbi Tuwakgylyjowaň doglan güni. Şoňa bagyşlap birnäçe gutlap bagşylar geldi, sazandalar geldi, hawa, köçede geçip barýanlar hem geldi. Hemmesi geldi. Häzir şoň gutlagyň kiçeräjik bir sürpriz ine gitarada doglan gününi gutlap ýörite Selbi Tuwakgylyjowanyň doglan gününi gutlap düzülen aýdym bilen dowam edýäs. Diňläň, lezzet alyň. 34 ýaş gutly bolsun Janyň bolsun sagdyn Selbim Göwün açykdyr mylaýymdyr Selbim gara dagdyr Selbim Selbi, Selbi. 34 ýaş gutly bolsun Janyň bolsun sagdyn Selbim Göwün açykdyr mylaýymdyr Selbim gara dagdyr Selbim Gowy aýdym aý. Maşgalada bagtyň bolsun, abraýdan tagtyň bolsun, Işleýän seniň aýdym sazyn, türkmen taryhynda galsyn. Ye, aha. Maşgalada bagtyň bolsun, abraýdan tagtyň bolsun, Aýdan seniň her aýdymyň, Myrat mollada kim aýtsyn. 34 ýaş gutly bolsun. Yo. Yo. Doglan günüň gutly bolsun. A, a, 32 ýaş doglan günüň gutly bolsun. Hemmeler gutlap, näçe? 34 ýaş gutly bolsun. Hemmeler gutlap geldi. Hawa, hemmeler sowgat getirdi.